Bu haramzada nime dep aýdyp ýöreýän bolsa ynanyp ýöreýän bir sürü zombi bara. Şolara iberiňler görsün efirlary. A bara şurada bitte şagal uwlap ýöreýän. Efirlarda zaý balam etdi ya ýapyşyp alyp. Az enesinem taza doglan teýedemem bu ikisinem garaşyňlar. Haramzada münafyk. Müslüman syraýan bolup agzyny gyşaýtyryp ömründe zat görmeýän tek aç göz blet. Kibrinden blet burnuny gören ýok haramzadalar. Seniň bara has gerçekden doglanyňa puşman etdiremen seni. Saňa gerekmi şu? Efirde oturyp uruşmak gerekmi? Haydi bakalym. Haydi bakalym. Haramzadalar. Bu şagal özüçe bir zatlarda oturypdy. Ýaňy birte ýüzleşmede wideosyny gördüm. Muny dedi men adam etdim dedi. E şagal haramzada. Sen sen e, paka seni hiç kim tanamaýan wagty ysyrganyp ýöreýän wagtyň şu e, Geldi Kärizowyň ýanynda soň Söýünowyň ýanyna bardyň, Çemeniň ýanyna bardyň, ysyrganyp ýöreýän wagtyň men seni adam ýerine koýup TikTokdaky efirlara alatdym, ikita butulka koýatdyňdan kamerany narýa öwrüp özüňçe bir zatlar adamlara aýdatdyň, şonda edip tanalyp başladyň sen. Bu birinjiden. Ikinjiden YouTube'daki hazırki ulan otan kanalyň bile meniň öňki Dursoltan Taganowa YouTube kanalym. Düşündiňmi? Sen meni adam etdim diýsene. Haramzada seniň özüň adam emes ki birtesini adam edesin.